Yeah, Rap Pro New Start. Hey. Mani nämedi, mani nağıt däl bolsa, mani nämedi, bagyt pullu däl bolsa, juýuň dolu bolsa seň ümitkar gürleýşiň, arasyna otur özüň bilen gürleşip. Yeah, gorkýan gerek özüňden özüň, gasaga düşäýseň seplenmez iki sözüň. Anan maly däl birine de iki gözüň, hiç kimden alman ýetjek bolýardyň. Yok bilemok mene sorularyň jogabyny, günälerim gürledin o asany sowabymy, her günüň soňky günüň ýaly ýaşa. Yeteňde niyete görüp bilmän çaşyn. Buratina dälmen akmaklaň ýurduny ýöne. Alamasam ululya burnum, derde asıl tersine. Çynymyny nay menem gönüm gimalay, esasy halal henem ýaşamaly life. Yeah, Rap Pro.